Ow! Ana dünýäniň ýoluň ugrunda durun, elimem goşdan doly täze ýyla bir topar sowgatlar alyp Hawa. durdum. Senem wazz edip geçip gitdiň. Keýwany, men şu ýolda hiç gyzyl çyzyla seretmeýän-dä, göni sürýän. Waý-eý, ýene bir zat soraýyn-a, ine men ýaş mahalym bar-a. Hawa. Bir uzyn boýly. Hawa. Owadan. Hawa. Bir saçym-a öňümde, bir saçymam yzymda. Hawa, ýigitlerem ýöne gören gyrýap bolup durlar. Hä. Hawa. Şo haýsy zamana degişli şo? Öten zamana degişli şol. Goýsana senden zat sorar ýaly. Gör hany. Salowmaleýkim bir minut bir minut bir minut salowmaleýkim. Waleýkim. Täze ýyllaryň gutly bolsun. Salowmaleýkim goňşy. Waleýkim. Aý tüweleme. Aýtmyrat. Haw. Aý seň öýüňde bar-a şu kitap köki bar-da. Kän kitap. Bir ýekeje haýyşym bar. Gowumy sagbolun otyrmysyňyz? Hawa. Äý şol nemäni bersene bir öýe gidip okaýyn Zöhre Tahyr kitabyňy bersene. Äý ýok, men şu kitaby başga ýere bermeýän. Indi öýde gel oka näçe okasaň okaber, garşylyk ýok. Ýo men elinje alýanam elinje okap bolup getiribem Ýok berjek. ýok. Gatam görme bolup kitaby beribiljek däl. Hawa. Öýe gel oka. Ýo men alaryn-da getirip bererin-ä men özüm. Ýok diýýän-ä düşüneňokmaý, öýe kitap beremok. Gel okaber, näçe okasaň ýok diýjek däl. Bolýa, bor sag bol, sag bol Bolýa, goňşy, sag bol, bolýa. bolýa.